Salam mähriban tomaşaçylar! Ynsan diňe bir akyldan ybarat däldir. Eýsem onda ýürekdir, duýgy-da bardyr. Akylymyz bilen bir hatarda duýgularymyza-da üns bermek gerek. Çünki aldanmazlyk üçin bize ilki bilen duýgymyz kömek edýär. Geliň, häzir şu hakda bir täsin waka tomaşa edeliň. Sag bol. Näme ýazjak bolsaň şoňa ýazaý. Gazetlere ýazyşdyryp ýörme. Soň başlyk maňa käýeýär. Bolýar Şakir, sag bol. Indi her kim internediň üsti bilen iş gözleýär. Senem şeýt-dä. Beýdip her gün gazet zaýalap ýörenden-ä gowudyr. Hawa-la, elbetde. Onsuzam çaýyň pulunam töläp bilemok, internedem oň üstüne goşulsyn. Näbileýin, kelläme gelensoň aýdyp goýberdim. Osman, ýagdaýlaň nähili? Görşüň ýaly, erbet däl. Sen şo bolşuň-aý. Hawa. Bazaryň köçesinde bir kärhana açylypdyr, baryp görmediňmi? Haçan açylypdyr? Seň iş gözleýşiň şumy, Osman? Näçe günden bäri zatlaryny ýerleşdirip ýörler. Enjam bir gelipdir, görmediňmi? Ýok. Berekella, Osman, berekella. Çaýyňy maňa goý-da, sen derrewjik ýet. Düýn Serwet kärhanasy diýip ýazgyny asyp durdular. Bar, gapyny kak-da gürleş. Nesibäň nirden çykjagy belli däl. Bolýa. Görüşýänçäk. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Armaňda. Bar boluň. Neme, men iş gözleýärdim, size işgär gerekkämi? Gynansaňam häzir gerek däl. Bu ýer täze açylanok. Başga ýerden şu taýa göçüp geldik. Şeýlemi? Hawa. Şoň üçin öňki işgärlerimiz ýeterlik. Düşnükli. Bolýa. Ýagşy sag boluň. Sizi bimaza edenim üçin bagyşlaň. Zyýany ýok, sag bol. Osman? Weýsel. Näl ýagdaýlaň? Gowulykmy onsoň? Oňat. Seni zordan tanadym. Üýtgäp gidipsiň-ä. Aý, hawa, azajyk özümi dürsedim diýseňem bolýa. Aý, azajyk dagy däldi, mazaly dürsäpsiň. Bir ýyl öň nähilidiň? Hawa, dogry aýdýaň. Wagtyň bolsa, seni biraz ulagda gezdireýin. Öýdäkileri öwlüýä äkitjekdim. Sizi özüm äkiderin. Bu ulag ýöne ýere durmy? Bolýa, ýagşy. Hany onda, mün. Oglum çekişdirmesene. Osman. Diňleýän agam. Ýok-la, gaçanmaý. Telefon belgimi tiz-tizden üýtgedip durýandygymy bilýäň-ä. Bolýa duşarys agam. Häzir barýan. Sen nirede boljak? Bolýa onda. Baramsoň gürleşäýeris. Sag bol. Näme bir zat boldumy? Aý ýok-la, hiç zadam bolmok. Işiň çykan bolsa biz päsgel bermäli, gaýdybereli. Osman, biri bilen duşmaly bolduk. Gaýtsak aýyplaşmarsyňyz-a? Aýdýanyň näme, oňam bir aýby bolarmy? Sen münüber, bizem häzir gelýäs. Sag bol oglum. Seňem wagtyňy alaýdyk öýdýän. Ýok-la daýza. Ýör öýe baraly. Öýde oturyp Osman bilen bir käse çaý içiň. Sag boluň Elmas daýza. Başga bir gün içeris-dä enşalla. Ýagşy. Bolýa, gelip duruň onda. Bolýa, gelerin. Sag bol onda, ejeňe salam aýt. Bolýa. Ulagda aýlanmaga başga ornuň däýeris-ä, bolmaýamy? Bolýa, bolýa. Ýagşy, men gideýin onda. Sag bol. Senem. O nähili işkä? Ýurduň ähli künjegine gezip şonça pul gazanýa. Wekilçilik ýalyrak bir zat öýdýän. Kömekçi gerek bolmaýamyka? Senem alsa boljak eken-dä ýanyna. Bilmedim-dä, alsa işläýsemmikä? Dogrymy aýtsam, meň-ä hiç gözüme ýakanok şol adam. Oň ýüpi bilen guýa girip bolmaz. Anygyna ýetmän bir zat aýdyp bolmaz. Dogry aýdýaň. Belkem abraýly işläp halal gazanýandyr, sen näbilýäň? Meň pikirimçe-hä o diňe göz üçin şeýdýä, başga zat däl. Isleseň bäs edeli, hatda münüp ýören ulagam özüniňki däldir. Bolanda bolmanda bize näme, başga gürleşere zat tapmadykmy indi? Hany Eneş nirede? Otagynda. Eneş? Näme gelneje? Eýgilikmi? Näme bolýa? Hiç zadam bolanok. Saňa bir zada bolýa. Indi käbir zatlary ýatdan çykarmaga wagt boldumyka diýýän Eneş. Haçana çenli beýdip gezjek? Seň pikiriňçe beýle bolar ýaly meň näme ýazygym bar gelneje? Hiç kimiňem günäsi ýok. Ýöne başa düşensoň çydamaly bolýa. Onsoňam adaglysy tarapyndan taşlanan gyz bir özüň däl ahyryn. Sebäbi näme bolsa bolubersin. Hany ýör, nahar iýeli. Bu gyz geçmişi bilen ýaşamakdan haçan dynarka? Näbileýin-dä gyzym. Haçan öwlüýä gitsek, gelemizsoň şeýdip otagyndan çykman otyr. Nädeli oglum, äkitmälim onda. Saňa nahar getiräýeýin. Ýok gelneje, özüm alaryn. Näme, eýýäm doýduňmy? Hawa. Doýduňmy, meň goç oglum? Men çaýhana gitjek. Bildirişleri okap gutarmandym, şolara bir seredip gaýdaýyn. Bissimillahirrahmanirrahim. Eý Allam! Bar pikiri maşgalasynyň rysgalyny halal ýollardan gazanmak bolan şu ejiz guluňy dogry ýoldan aýyrma. Şepagatyňy bizden üzme. Uýama çydamak üçin güýç ber, sabyr ber. Ýaman ahlakly bolmagyna ýol berme. Hem ony, hem bizi ýoluňdan aýyrma, Rebbim. Meň gaýgy-aladamyň köpüsi uýam üçin. Meň ýüregimi bilýäň. Eý, Allam! Mydama göreşmäge taýar. Işlemekden ýadaman. Her hili kynçylyga döz gelerin. Halal ýoldan gazanmak üçin bir mümkinçilik tapylsa, işläp başlasam bolýar. Eý, Alla, bize bir ýol görkez. Şonda men oň elini bejerderin, işem tapyp bererin. Şo heläkçiligi ýadyndan çykarar ýaly näme gerek bolsa hemmesini ederin. Bize kömek et, eý Allam. Bizi dogry ýoldan aýyrma. Ämin. Salam. Salam. Aýdyberiň Seýfi aga. Osman ýokmudy? Ýok, entek gelmedi. Ýöne soňrak geler. Çaýhana gitdi. Ýeri bolýa, hökman däl. Bu gün kireýi tölemeli günüňiz, şony aýtmaga geldim. Häzir berýäňizmi ýa-da agşama çenli garaşaýynmy? Şeýlemi? Düşündim. Bolýa, sag boluň, hanym. Ertir gelse näme bererkä ol adama? Osman ýene-de alada galar. Soňrak agama jaň edeýin. Bu gezek şo kömek edäýsin bize. Onda-da ýok bolsa näme? Şonda näderkäk? Ýok bolsa başga birinden sorarys. Jaýyň kireýini hut wagtynda töläň diýip dur-da, nätjek? Ol adamyň gün-günden barha ynsaby gaçýar. Adamçylyk diýen zat ýokmyka onda? Goýsaňyzlaň, bir bihepbi üçin janyňy gynamak nämä gerek, gyzym? Adam sypaty ýok eken. Aç itden parhy ýok. Enşalla gözi toprakdan doýar. Ýagşy hanym, bolýa. Şu belgä faksy beräýerin. Sag boluň. Aýdyber. Ýok, men şu töwerekde. Haryt taýýar diýdim-ä. Sen häzir kellämi agyrtma, puldan habar ber. Ýok, aňyry gitse bir hepde. Ýedinji gün şu iş hökman gutarmaly. Bergim bar. Düşünýäňmi maňa, bergim bar. Algydarlar gyssaýar. Ýedi günüň içinde şu iş gutarmaly. Sekizinji gün meni günüme goýmalylar, düşündiňmi? Düşündiňmi diýýän? Sag bol, eje jan. Noş bolsun, balam. Weýsel bilen gürleşdiňmi? Bärdemi entegem? Bilemok. Şo günden soň görmedim. Habarlaşyp göräý. Belki şu töwerekde bolsa saňa kömek eder. Kömek kömekdir-dä. Kimden gelende näme? Bolýa, sorap göräýerin. Salowmaleýkimler. Waleýkim essalam. Öýden meni soran ekeniň, eýgilikmi? Birden ýetdiň-le, soraýyn diýdim. Dogry, seni ulagymda gezdireýin diýdim. Ýör häzir gideli, ýör. Gepiň gysgasy, kakam aradan çykansoň, özümize gelip bilmedik. Ulagam çüýredi gitdi. Iş tapsaň, bar zady düzetip biljegiňe ynamyň barmy? Düzederin Alla ýol berse. Gerek bolsa gije-gündiz arman-ýadaman işläp, hökman düzederin. Ýöne ýedi aýlap işsiz gezemsoň, bu zatlaryň gürrüňini etmek maňa gury hyýal ýaly bolup görünýär. Isleseň bu gürrüňini edýän zatlaryňy başaryp bilersiň. Nädip? Gözleýän zadyň özi gelerine garaşyp oturman, özüň oň gözlegine çykmaly. Ýagny puluň gözlegine. Oň özi gelmez. Oň üçin näme etmeli? Aňsat ýol bar. Onam men halamok-da. Aňsat ýol mydama palçykly bolýar. Meň üstümde ýekeje palçyk gördüňmi? Göremok. Ýör hany. Bulaň içinde näme bar? Kitap. Kitap satmalymy? Hawa. Ýurduň dürli künjeklerine aýlanyp, bu kitaplary sargan adamlara ýeke-ýekeden gowşurmaly bolarsyň. Kitap köpmi? Birinji gezekde synap görersiň. Sany möhüm däl. Soň barha köpeler. Şeýlelikde, gazanjyňam köpeler. Sen bir synanyşyp gör. Halamasaň soň maňa aýdarsyň. Şu ulagda gitmelimi? Ýok. Saňa soňky çykan ulaglardan berjek. Ýalpyldap duran. Täzeje, özüň hasap edäý. Bizden saňa sowgat. Boljakmy? Kim bolsa-da agzynyň suwy akardy. Onda ertir bize gelersiň. Bileje gidip ulag meselesini çözeris. Bolýamy? Bolýa. Bu gün Weýsel bilen nirä gitdiňiz? Ony näme üçin soradyň? Sebäbi ol adamy gowy ýere eltmeýär, şoň üçin. Şu töwerekde aýlandyk. Oň bilen hatda hajathana-da gitmegin. Tirkeşer ýaly adam däldir. Şuny ýatdan çykarma. Onsoňam, hiç wagt derde ýaranyny göremzok. Özüňem bilýäň-ä. Ýöne adam kyn ýagdaýa düşende her hili adama ýüz tutmaly bolýar. Çaý goýaýynmy? Weýsel bilen baglanyşygy ýok, eje. O meň bilen gidenok. Meň ýeke özüm gidýän. Degişli ýerlere paýlap geläýmeli. Halasam işlärin, halamasam taşlap gaýdaryn. Bar bolany. Näme, gitmäýinmi? Ýa gideýinmi? Başga iş tapsam, şu işi kabul eder öýdýäňmi? Häzirem tapsam kabul etjek däl. Iň gowusy gidip gelýänçäm şu pullara degmäli. Belki haýyrly ýa-da halal iş däl bolsa puly yzyna berip dynarys. Nätdi indi boldumy? Näme boldy? Näme boldy? Eýgilikmi? Hawa-la, eýgilik. Şu gün çaýhana bir adam gelip, seni sorapdyr. Şakir saňa aýt diýip haýyş etdi. Bir adam diýdiňmi? Kimkä ol? Adyny aýtmandyr, ýöne çal saçly, uzyn boýly bir adam. Seni sorapdyr-da, habar bermegi haýyş edipdir. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Men Osman atly birini gözleýän. Familiýasyny-a bilemok. Tanaýaňyzmy? Iş gözleýän eken. Hawa, tanýan, dogry. Osman iş gözleýär. Nirede ýaşaýandygyny bileňzokmy? Ýok, ýöne biraz garaşsaňyz geler. O gelmese-de öýüni bilýän dostlaryndan biri geler. Näme diýip gidipdir? Haýran galarsyň. Arada saňa Serwet kärhanasy diýip bir ýerini salgy berdim-ä, şolar seni gözleýärmişin. Ertiriň özünde iş eşigini alyp, sen göni şo ýere barmalymyşyň. Düşündiňmi? Meni işe aljakmyşlarmy? Elbetde. Maňa işgär gerek däl diýdiler-ä. Onda indi gerekdir-dä. Bolýa, men gaýdaýyn. Sen ertir hökman işe git. Ýene ýatdan çykaraýma. Bolýa, gijäň rahat bolsun. Gijäň rahat bolsun. Näme boldy? Nirä gitmelimişiň? Öň bir ýere iş sorap barypdym. Şo taý meni işe çagyrýamyş. Çyndanammy? Gidersiň aga şeýle dämi? Weýsel bilen ulag getirmäge gitjekdik. Aý ýöne soň gitsegem bolýar-a. Ilki şu işden habar tutaý, eger bolaýsa Weýseliň işi geregem bolmaz. Şeýle dälmi? Hawa. Bu teller çok kaliteli çıktı efendim. Hawa, aýdyberiň. Neme, men Osman. Düýn agşam işe gelsin diýip habar iberen ekeniňiz. Oýam. Sen nirä ýitirim bolduň? Ýeri bolýa, düşündim. Biz çagyrypdyrysmy? Hawa, bir adam çaýhana baryp, meň iş eşigimi alyp, şu taýa gelmelidigimi aýdypdyr. Ýa kimkä ol? Adyny aýtmandyr, ýöne çal saçly, uzyn boýly adam eken. Çal saçly, uzyn boýly. Errol. Diňleýän agam. Bizde çal saçly, uzyn boýly adam barmy? Ýok. Hä, bu ýigit öňem gelipdi. Özünden toslap tapýan bolmagam mümkin. Iş gözleýändir ol. Menmi? O nähili? Han gaharlanma. Bu seň kelläň gowy işleýändigini görkezýär. Eliňden näme gelýär? Aý, haýsy birini aýdaýyn? Elimden gelmeýän zat ýok meň. Ütük edýän işgärimiz bu gün işe gelmedi. Başga iş tapaýdy öýdýän. Hawa, ol başga iş tapdym diýip, ýaňja jaň etdi. Işden çykýan diýdi. Ýagşy, geläýene-de kowjakdym. Ütük edip bilýäňmi? Hawa, ederin, agam. Bolýa, bu ýigidi işe alaýaly. Bolýa, siziň aýdanyňyz bolsun. Gowy işläp, kadalary berjaý etseň, başymyzyň täji bolarsyň. Haçan başlarsyň? Häzir başlaýyn. Howlukma. Birki ýerden resminama getirmeli bolarsyň. Ertir şolary getirip, onsoň başlaber. Bolýa agam. Köp sag boluň. Üstünlik hemraň bolsun. Hawa. Ýurduň dürli künjeklerini aýlanyp, bu kitaplary sargan adamlara ýekän-mekän gowşurmaly borsuň. Kitap köpmi? Birinji gezekde synanyp görersiň, sany möhüm däl. Soň barha köpeler. Şeýlelikde gazanjyň hem köpeler. Sen bir synanyp gör. Halamasaň soň maňa aýdarsyň. Şu ulagda gitmelimi? Ýok. Saňa soňky çykan ulaglardan berjek. Ýalpyldap duran täzeje. Özüň hasap edäý. Bizden sowgat bolsun. Boljakmy? Kim bolsa-da agzynyň suwy akardy. Onda ertir biziňkä gelersiň, bileje gideris. Ulag meselesini bileje çözäýeris. Salam. Noş bolsun. Noş bolsun. Düýn agşam çal saçly, uzyn boýly bir adam meni sorapdyr, dogrumy? Hawa, Ýalçyny iberipdim, bardymy? Oýun edeňzok gerek? Oýun edemok. Diňe men däl, başga-da köp adamlar gördi. Saňa näme bolýar? Bilemok. Hormatly tomaşaçylar! Solon, Görünmeýän zatlary görünýän zatlardan aýyr diýipdir. Hawa, töweregimizdäki bolýan zatlara üns bilen seredemizde, her zadyň bir yşaratdygyna göz ýetirmek mümkin. Emma kähalatlarda yşaratlara üns bermän, wakalara dogry düşünmän, ýalňyşýan wagtlarymyzam bolýar. Emma şonda-da biziň hakyky eýämiz ejizligimiz hem-de ýürekden edýän dogamyz üçin bizi her hili erbet zatlardan goraýandyr. Şu hili ylahy keremler bolmasa, biziň hiç hili işimiz başa barmazdy.